Çağrımradı hücum ediyer. Buraya çepten tağdan çağrı gören oğu duruşar. Şimdi şunu diyeydim. Sultan Murad'ın tagelbinin buraya meşhur darbatını çekmiyer. Çekilmesi de del. Selifler Çağrımradı'nın bir emeline never olsun deyip yöneye etmiyorlar. Bir milçe lomle lurma kıymettir. Gong! İkinci round tutordu. Zor ha? Bunu yadan şol. Sol gören zehirlincili. Ondan oğlunu tapmardım. Yenilden yığını kamanladın tamamı da. Yenilden Praga. Hücum ettiğin Praga. Oranton'un Praga. Bir iki spor stadının bunku duşu yönü koyur duşuk del. Bir spesialistlerin aytmanı ora prinsipial duşuk. Çünkü bir yarıştaki miyengde Orta Ali o Kazakıstan'ın yığını kamanladın sastavını boksörlerin halkara duşuğuna Çekoslovakya'ya gider. Yine üçüncü round başlanıyor. Üçüncü hem en son round. Şundan sonra kimin Çekoslovakya, Şvey'in vatanına gidecek belli var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, out! Çağırmıradı şimdi! Bravo. Çağrı ha? Doğru demeli. Ol kalboda gider mi kaveri? Onu alen da. Men alyan yön ol gider mi ka? Gitmedi diplomda kalır, ol hadir berk tutuluyar. Yine şeydelik bilince olara vana boldular.
Sağlık amanlık mıdır? Kurgunsuluk mudur? Sağa çuğa hemme ulu kişi kurgun mu? Seni artı olup kolay mı? Uğudun maşinine var iken. Çayka mı? Volga mı? Bildim Zaporojc. Katkovi. Ağabey, problemle var inşa gittiğinizden ha? Yoksa mı yadadım katıp bey? Taksim durulğutu beylerektidir. Ata git haberleri. Ne mi keyin? Traktörün değerli misin? Ha? Men sana keyin görkezlerim. Çaydı bu. Hani düş? Hey. Öwel degme, başına karamat bol. Eşdiýäňmi? Öwel degme. Şöyle değil mi deydiler? Siz näme däldiridiňizmi? Yeri bu ne emettin golde? Deme vuruş vereyim. Vay. Tu getir. Bak direkt. Başına ele ne? Ne bilen ursun? Lever punch. İngilizce mun omurusu diyer. Doktu şeyleri emir var kardeş, katıyor mu? Sen injiner mi? Ava. Muradov mu? Ha. Biz sana ertiri karışıyorduk. Zamanıca injiner gelecek bu yerden bakıyor diğerle bolası. Yerine çık. Dilerli mi? Ya on orsun ay valla. Karakol. Adamlar! Siz nerede? Bu yerde zanlı zeminde var mı? ولو برضو المجرل كده Sağlık mı çağır Muradov? Hoş geldin insinyör. Ettiler beni. Hamarlık mı, sağlık mıdır? Siz zadi oya deldiniz de. Bir neme cadıvey, bir neme sakçı, bir neme de paçtalyon. Hani, yer kantora yerel bakalım. Ne var bakalım? Asal doğru böyle. Yer bakalım, insinyör, yer. Girin hani? Yok, bir asıla. Benim gün girip bilmem. Mihman atardan ulum adip dilevat bol ya da mı sağ ol. Başlandı mı evde?
Nerede göreceğim paktada? Hazır hemmeleri paktada. Partor kayın. Paktada. Dayhan hasıl alyansa incelmez. Otur çay iç. Yalnızca demledim. Ha. Sağ olun. Kulağa injiniyer. Men şifede düşünüm aklı London'da. Vadata gelip pitirip dire diyerler. O namaz bolluğunu. Yok asıl, o divinden başkalar. Ne hilla? Näme görpedin mi? Hava? Bolya. Bara di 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 bara. Dari di di bara. Dari di dari. Yerin işi pinti düşündünüz mü? Düşündüm. Ona porhan yerler. Öyle mi? Oğlan çıkkam, kudu vakıp yörkak içiyan çakanna. Menemin ha şunun yerinde porhan okaptı. Medeniyetsiz adamlar. Doktor kim del? Bana geç otur çay soğutma. Amanı vasadıp, Amanov Nuri bilin nikahını pozmak barıda iş koyuyor. O ne için ayırışarlık? Ya da erkeğini koyuvermem bu kana? Şeylidirler. Ayalı har saklasan gider, malı har saklasan yeter deyiptirler. Ve studentlerin arasında boks boyunca Muradov çempiyon molli. Bir şey ne dersin ha? Yoklu. Menin student değil ahir. Onu demek bizim övedimiz oranım sen ne alo? Sol. Zadi o yekininiz. Bildin. Ver bol ya da. Yine çay iç, çörevi, dincin al. Enni her yüzüne akşama çelli karışmalı olsun. Ben vaziyetler eltip geleyin. Hava. Girip dedin bari ola. Görseniz lan bunlar kıyınlığını. Hoş. Ha belki ödülemek gerektir. Yadat gelen adam oyurma. Koy yatsın. Ağzıgandır. Ağzıganda ana menge mümkün tutuyor. Yokoru bilimli injiniyer yürüyte çağırıp karşılaşmadan şüminni. Sen onu öňündeki diýen gerek. Elbette ki diyorum. Ne görüm? Mekanizatsiya. Bağışlan. Benim onu geyeydim diyen. Oyunun mi? Biz sana ertir garaşýadyk. Hovluktum da samolyot bilen geleydim. Uruşmaga ne? Dünya zaradın size keniniz o. Halk öýe gahrymanny tanamaly ahyry. Uruşana sen, günäkärem aýjanmy? Samalca günahkar men, ilki men başladım. Sen bir goýsana, pelwan. Şekil birden deyişleymiz. Sen bilip koy, bize boksör gerek değil, injiniyer gerek. Onsoňa möýediňden uly bilen gürleşende yeriňden turarlar. Bağışlan. Hormat bilene karşılayan ekeniňiz. Hatta hu dileýäňidem. Dinläpdir. Kegim uqbap yatan adamyň ýanyna ýuwaşrak gürleseňiz oňat bordy. Dogrudan gahrman ýigit.
Jilette ıstılan yok mu? Ya vazifeň mecbur edýän. Ay, soğuklaymayın korkyan. Doğru. Bu horozy öýüňize kitdi özünim. Mat alja naharla. O da. Sağlık gorgunluk mu? Nireli bolsun oğul? Aşgabatlı. Aslın şöýerli mi? Yok. Atma köşlü. Köşülü? Owa. Köşüň ýersinden. Sen oğudan seyretli oğuydu bolsa ýangra. Sen niresinden idin? Emri ýoluň ýakatyndan. Onu gaýry we ondan bolmaly. Kimlerden? Men o zatlary bilmen. Köşüde hojalar, begler, dişler, keller, köseler, däller bar. Ine değerlerden bulaýmasam. Olgy saňa sereden oğumak, sen mota şo dip ölüp ýatýarsyň. Adamı tanıyarmı? Adam Bolşeviki. O adam mı? O men daim ahiri. Onu sen değerlerden olmalılar, tilkilerden olmalı. Hakyňa bolsa Murat doktor diýerler. Meniň oglumy ýeňip biljek adam ýene dünýä ýenen däldir. Sen onu şuň bilemi? Hakyny durşamda ahiri. Urşamda? Ine gördüňmi? Hemme şol aýjandan ýere jar edip berelim şol. Ol örän gowy. Gowy? Onu öýdüň elbetde. Ogy hemmeleň başyna ýap ber. Senki dogry. Jahiller şol dip däl porhan bolýarlar. Senki dogry. Aýdym aýdýar. Taň sedýär. Onky dogry. Ol traktor sürýär. Hadi doğru edýän. Ol ata-babalyna gelin däw unudypdyr. Ortaňyl ketekin işine sokulýar, gıýbat edýär. Atrynypdan çakýar. Dogry. Sag bolun. Sen injiler aýdýany işdärmiň. Ol akylly adam. Gürenletini tanapdyr. Sen onu arkasyny çalýar. Yer Ol bolulu. saňa taýdäl, ol saňa taýdäl dip aýtmaýan menem. Ol saňa Yer taýdäl. bolulu Peridat, mihmana yatmak gerek ahyryn. Ýür. Ine sen maňa ýaşmak ýaşındyrjak bolýam. Peridat. Ine, seret. Şu senin hojalygyň. Maşin köpem bolsa tertip az. Ajab şey var. Maşin kovulsa olaýdy. Gör barıp ýatan towuk ketegile. Çuweleme gödüň aýtjak. Habardar. Korkma. Biri pinşiner derle kuror gerek. Ha bu zatlar çin bolsa, tuğda vermeli. Ay yoga. Salam Cemal'e. Sağlık mıdır? Şükür. Bilip koyun Cemal nazarına, men beyli düzgünü yol bermen. Bay o, uri organizasiya diýsene. Ay, näme diýseňiz şonnym. Emma men başgaça işler bilenmok. Ören gowy. Bize geregim şoda. Sen näme üçin çağıryndyr eken? Ajan! Vay! Ýygyna görme işlän o. Niradi kırıp gelýän janyňdan ýerdiňmi? Ey sen nire sürýär? Aýda arka traktordan dymzyrly traktor çekip gelýär. Vah meýdanyny garanty bolup durda. Birden agdyrlaýmysyň açyk. Yer senden. Vah men aýtdym-la, ol äkitmeliýe. Beýtmek bolmaz hol diýsem gaýta herreliýe. Agyrdymy? Ýoksa da, tanış bol. Biziň inženýerimiz. Bodolky. Yeri gatagryna oturup. Ay ýokla. Sari. Aşa. Beyli de bir howky işederler. Yer Artyk. Bolýa. Murad. Ören saat. Menem şeýle, ýer näme boldy? Bilemem. Traktora näme boldy? Indi sizin ýokary bilimli inženeriňiz bar, şondan soraýyn. Onu bilmek kyndan. Tirsek lokda ölüpmi?
Hawa. 2 saat möhlet berýän, sizler çağırıp şonu çalışyň. Durentek. Sen özüň näme işlemekçi? Men? Hı. Bağışlan. Men inžener. Gördüňizmi? Dur. Men düşünýän inžener bolşy däl. Ýöne kömek berip bilýän ahyry. Ýygym wagty hemmeler işli. Sonra 2 şugoto gowçaň özüň sırpmak, ondan näme? Adamlar ýerlerine goýmaly eken. Gadyrdan başlyk. Bilýänmi näme han oğul? Papajygyny çykar. Penjejiňem atdy. Traktory taýin et. Teki taýatan şeýlemi? Eşitdiňler? Size injeneriň ýerine remontçy isleýär gerek bolsa jaman nazarym. Onuň üçin aşgabada gidip görmek gerek däl eken. Sen bir ýere işlemän. Diňe buyruk bermäge gelen bolsaň, islen ýeriň ötäg. Pragada gidip bilersiň. Köp taw boluň. Meniň edäjegim şoda. Yer näme ulşýaňyz? Binäme. Hay, çy. Sport jemgyýeti Saýud bollajak. Ertir ministriň ýanyna barýar. Howdular. Ertir özüm barýar. Çary. Oğlum, sana telegramma var. Sağ olun. İyiyim okudum. Yakımlığa var mı? Hava. Şeyde olur olsun da, hiç çırıvı. Artık. Qurbanlyk edip ýygyma pätil berýän bilen akly. Qurbanlyk ýyly diňe bir gelip bolýar. Akyrda aňyrmedik diýenleri atyl görüp otursak, serekeni o. Hawa. Näme hawa? Ýygyma pätil bermek bolmaz. Nal. Bagtlylikdir. Aydan doğraydan eken, iyiyem gatçıyam. Meni howdular. Sana geregem soda, el jagadyň hapalamağa gorkýan. Şu bar düşünüp bilsinmi? Oy men bir kep ýaltamy utgaram ekeninde, şonuň üçin howdular da. Nadaralyk etmesene, öňden başlap bolup ýerdin. Serbest et. Näme diýip betedin? Hana telegrammaň ýatyr. Hanyň näme ýerine gör. Al oka. Şakyrdy takyp howdular. Ondan herrenme hedirlermin. Onu başarýanla. Sen şu emeliň bilýän morkamdym. Söýdüm bu ýa. Ýöne gat görmeler. Bolýar. Hakati, injiner öwüdüň üstünde herel turlu. Birden bolmaz iş bolaýmasyn, bar görsene. To. Toba. Bilemetiklerke. Hamsak. Muňa boks diýerler. Erkek adamlaryň oýuny. Aýagyň arasynda asyrap tut. Bolly. Bu näme etdiň bol? Muňa lom rusy diýerler. Düşündiňmi? Hawa. Çok, boluňy alypma. Men inžener, slesar däl, onu da sizin traktoryňyz bejerer. Ter tawrak bol. Meni suwdy ýaşy. Okutdylar. Biler bol. Oýa dawan nerler? Munun broýun bormy? Men bala bildirýärler. Demgal. Hani, şumrak demgal. Ne şeýle. Korkma, hiç tapylat ýok. Traktoryňyz men bejerer, indi men boş adam, nur adam tawlap birin, onu sana täderin. Goýalyk melinden giderenini bilsin. Meni getirmekden bay bolmaz bani. Ya da ekitmekden artmadan şani. Eşitmedi hiç kimden iki kulağım getirmek, ekitmek niçin bani.
Hey dost. Ha? Anda gel. Ana bu traktörün nerede? O kurban ne diye? Ha? Benim sana mı? Ha? Asrın ehli maşinleri injinerin ödü becermelliydi. An dur bakali. Yürü. Selam aleyküm. Sağlık mı? Kal oğlum kimi? Düzgün bola şundan. Git yok bol. Kakamın öyle yatadı. Yeter kakama var eken. Selamun aleyküm Nazırı. Aa, injiner, hoş geldin. Sağlık mı, kurgunluk mu? Oğullar sağlık mı? Özüme murgun, oğullarım sağlık, atlım köşeli, tirame tilkilerden yerler, kakam adını Murat Doktor derler. Ana aşır nerede? İşlemek gerek. Ova, iş yemişe birinci oruna olmalı. Geç otur, çay, çöreği, yağsı yut, astına deyiptirler. Salam injiner, neme dursun, geç otur. Ben senin yüzünden geldim. Kardeş bağışla. Men mihmana karışya. Etinin göğünü yıkma injiner. Bugün kurbanlık, kadimden gelen bayram ahir. Onda demek çekterler. Sen ederdim olin. Yönü traktör becermeyi başlık sana tavsırdı. Hani geç, karvanıp git. Kurban bayram hemmeler için bayramdır. Yalvardık durma, beyle geçtiğine günahdır. Andırsanız lan. Beyle geyimdine harınmasına geçmegem günahdır. Men geyi neredezik gele ayar. Saram geldi. Tanış olun. Selim, Recep, Nazar. Salam. Bunların bu oksa vurulmak isteyelim. Salam, geyimini çıkardım. Aytenize mi yetişmeli? Be, bine ayıl olayım. Cemaleci geliyorsun, bir de mi işlemen derini? Şeyle mi, he? Bu ne eylemiş? Bugün kurbandı bakayım. Artık abi üyüne çağır ya. Koyun soyuptur. Fala bu şeriyalı. O ne diye? Bizi Cemali verdi. Traktör derib yetiştirin deyip buyruk etti. Ol başka ne yapmıyordu? Bana tavır takmanı buyurana derler de. Ya koyun bakmalı mı? Ya tuğ utmalı mı? Durun! İnjiner, bir traktör günür tanecini yetiştirip bilir mi, he? O yetiştirir. Sağ ol. Oğlanır, işlemedik bir işleme deyip durur. Ana al bir yerde. Salam. Geldiniz mi? Ana onu dağıdık görün. Hani böyle. Bo. Nene var? Oğlum beytlerine. Oğlum beytler oyulmam. Beytlerine ar koyuyorsunuz. Oğlum. Hey, lütfen oğlum! Oğlanır, işlemedik bir işlemedik durur, gelin bana o. Olunlar bari kenarım. Birisi bilen teliyim başlar. Öyle. Kulak atın. Yuvaş. Onunla teliyim ararım öyleyim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm Arta. Aleykümselam. Berekella yigitler. Geliverin geçiverin. Yaşlar senin katil edip olmuşlar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Neçe var ya? Böyle var ya. Geç verim. Selamünaleyküm. Böyle var ya. Selamünaleyküm. Yaşlar koyay. Allah. Meni bağışlan, eglenmeli boldum. Ýunu bardy ninçam wagt geçäýdi. Hani aşır nerede? Yer sürmäge gitdik. Traktor ejerinmide monça boldy. Yaşlı. Hani alın da. Aknap mihman eyetine hüdredir deyipdirler. Ine hocam ağa da geldi. Gowlukma. Esselamu aleyküm. Selam. Gelin. Selamu aleyküm. Aman oturalmasın abi, olmasın. Gelin. Qurban kokunugam qabul bolsun. Om inşallah. Sadakanızam kabul bola. Arça Müslümanın kıble oldu. Awwa qurban kokunul qabul bol. Om inşallah. Başla. Yerini hocamağın önüne näme goýar? Boş gadanım. Kokun kurbanınız kabul olsun yaşlı. Artyragy beren sadakaňyz kabul bolsun. Kabul olsun. Kabul olsun yaşlı. Görlüp eşdilen zat del. Kokun gurbanyňyz kabul bolsun ýaşylar. Bilen körüşü. Bundan bizim kalkodumda injiner bolmaz. Sen näme däldiredin? Gemşerdiyem. Yan bolupdyr. Hey şeýle de bir içmek. Şo maşyny. Muňa teretini. Ýaňy degen aýtdyma. Injinier traktor bezerdi. Anha aşyra miýse çykdy. Yan eltmaňa Näme? oğlum bolupdyr. Ýaňja buşladylar. Bu uşluk diýdine. Gaçyga bolupdyr. Ýaşy diýen bolsun. Sağ ol. Bir mınçık. Maslahat soramak isleyen. Näme? Näme attakam kap? Çardakay. Gaty gowa. Bir mınçık. Ayalmam gaty begenenler. 6 tany gyýdan soň oğlum bolady näçek Cemalije. Handır. Näme? Toy etjek. Howala, bütün kalkol çağırjak. Ulak as. Şu wagt däl gadyrdan. Anha pagtany ýygynaly. Men saňa bütün raýony ýüşürip bereýin. 3 günmi, bir hepdemi toy keyfinden çykýançaň. Oğul. Düşünýänli. Özümem sen toýuna barmak isleýän ýöne hädir däl. Bir neme garaş. Saňa oğul gymmatmy ýa-da toy? Oğul. Doğru. Salam Cemal'e. Agyrmadyr oglanlar. Sari. Sari. Başlyk çağır ýa, bar da. Sari. Aşry işlemäge mejbur etsin eşitdim. Sağ bol. Sen hatiraňa kalkosçy öýde oglyna teň adyňam dakdy. Men 3-nji brigada gidelim. Men ne görüm bar? Men howlugyan. Samalyoda yetişmeli. Howlanyň marada buyruk taýýarlantyňyz diýip umyt edýän. Nira howlugyan. Aeroportda çenni maşyn beräýärin. Men onular başlyk bilen.
Cemal'e. Öyle ağlar. Ha, kurbanlık mı? Birinden doymadın mı? Ha, bir nemi egrenim, bağışla. Gelenizin gelip ozmanka gidiver. Bir traktör becerdik, Cemal'e buyurdu. Huday yolunu berden aşı iğmegen şo berdin, he? Ol dine karşı propaganda ahri. Beyle şortuluktan kimden öğrendin, ha? Täze dostundan mı? Ol umut yigide. Umut yigit. Yigidi dostundan tanı deyiptirler. Hoppa! Koy ver! Koy ver! Koy ver diyen men sana. Yılgırsan koy vereyim. Yine koy vermezsem. Aycan, dursana. Men, bundan beyrak ve öz yavranı fili işlep bilecek del. Ne bollu? İşleyecek del. Ay. Şu oyun böyle kizik kıyırma bunu degme utanın hakmı? Yeri bol ya, ne degme? Hava da. Ol mamle brigadir. Men ona tergica alıp geldim. Yeri, siz bir yerde ne yapıp çıkarıyorsunuz? İyi işleyiniz mi ya? Ne anlasam olup durmasınız? Ben traktörüne, beyzağa. Mincek del. Kompresiyeti kaçıptır. Ne mi? Alacak olma. Barın özünüz barlak göreyim. Yodga sırada kasıp dur diyen bol ya. Halin ağrıpsınız layıp. Kompresiya. Bay taptın o. Men üstüme kıygırmağa hiç kime yol vermen. Ol hadir Cemal'e cevlin çaryn alıp gelir. Kompresiyan şonunu görürsün. Korkyan da. Men korkam okla. Onunla benim kaygıtme. Asma tehlikamda karnına işte veririm. Yeteceğim. Ne şeyle? Zamanlarına! Kanlaşın sakla. Zamanlarına! Nämin şerip semelip duracak mı? Kıyızlara kömek edilenni. Bilen yok mu näme? Ya traktörca yok mu nämin? Bağışla. Bağışlı. Yok. Yazdıracak değil. Men özüm senden yazdırıp bilecektim. Ondan hadir asma seyilkanı yerden tapacak. Maşin huvulsundan. Sen injiniyeringden. Men nire? Sen mi? Boksörlüğe telt. Yok. Men hiç yer gitmem. Biz hemişe bütün ömrümüzde bilecek olur. Aycan, sen bana durmuşa çıkaydın. Yer ne mi sesin çıkarın o? Burada diye ahri. Men sen hiç kertine kayıtman. Bäme, bizim onu mu deydiyerim? Ol kim o görse, şunu kaya yer ahri. Ya cevap verdi. Yeri. Bu ne kompresiya? Cemal'cim. Yer bolyasa onu düşündürürsün. Var işin bilen var. Var. Adarı kalma, her yüzüne o adalmaz. Motor rostel. Näme işken mi? Kompresi. Kaç aytın? Yo, barra kurmak gerek. Ulağa sehadir. Şoda hakikattanım. Kaçan molaymasın? Ha? Ben ne bileyim Cemal Hoca? Vah senin brigadir olayşın. Aycan, men seyilkanı yeni türkedim. Ne dedi Ne dedi? Bay taptın o. o dedi, onu tapan men mi näme? Seyilkanı yeni türkedim. Näme tağıl aytmalı mı? Yok, tağı ol gerek der. Men seyilkanı yeni de türkedim diye. Katı kuvvetipsin diyen. Ne yapsırdaşıyorsunuz? Kimçilik ne etmeli onu maslahatlaşıyor. Ne oldu? Näme kompresiyan tapaydın mı? Allah. Birden şovuna düşeydi. Koya vur bu şovuna düştü değil. Bu ustaatlık yokur bilmin təhiri. Zamalede elektronika. Elbette elektronika. Kulağa sehadir. Ha. İnjiniyer gitmeye ruhsat sonra. Ol prava gitmeli. Benim ona söz vereyken ne edecek? Sen ne fikir ediyorsun? Şehir injinierim hey koy verip bu mu? Yok, olmaz. Atayığım var yer. Uyuduga kılyer. Beyli spesyalisti koy verip olmaz. Yeri sen ne mi diyorsun Aycan? Ol şeyle kemçilik düzetti ahri. Doğru, koy vermek olmaz. Ne gördün mü? Mene koy vereceğim böyle emma hal. Cemal Nazarım.
Berdi. Sen şu spisaga madalca beret, bolýarmy? Pulun gerek diýär. Men onu nerden alayım? Selhozyonika gitmek gerek. Ol barıp- Bolýa şyba diýär. Hawa ol ýaňysydan berin ýa traktorlar gaýrat diýär. Olun ne? Salam. Olun hemme zaten derinler. Meniň öten şu ýerde öýräýär diýdim. Eşegi toýu odunda şamaga çagyrýarlar diýen. Tüy sorozda. Siz ente bu horozlar tanamdı. Olan gaýdýan zady barmy? Horoz diýdiňizmi? Jemanlalarım. Ha? Men dün inkubatora bardım. Müm san cüce de kar ettim. Oňurupsyň. Men soňrak ýanyňa baradym. Bolýar. Sklada. Ýoksa da ol kamtamolmy? Komsomol. Oňa ýutýan. Traktor bejerdi. Aşyr işlemäge mejbur etdi. Owaň oglanlarymyň izinden alanyp. Ol näme urdur ödýäňiz? Jilet giýmegimi? Ol saňa näme ýamanlyk etdi? Maňa ýamanlyk. Hu. Ine, Ýigrenýän nipen Jamal eje. Bize sowatly inženýeriň zerurdygyny özüň bilýäňä. Olar bolsa kalgozy işlemek islemýärler. Biliminden utanýarlarmy näme? Ha, bildiňiz. Bir de gaçar. Näme siz şoňa düşünmeýäňizmi? Ol hiç kime ýakyrmýar ahyry. Ay ne bileýin. Men bilýän. Jamal eje. Ayşe diýen. Saklamaň ony. Goý gidiversin. Näçe tir gitdikçe şonça gowy. Bizim maşymyda nireden gelip çykdy diýsene. Horoz. Ine uçoda durdum. Kantamol tavsirini aldım. Inni senin goýuňy hoşby. Ýören bagly. Barmy? Azmy, kila garaş ýaňymy. Elbetde ya men oňa münasip dämi. Siz uğraşmak mümkünmi? Mümkün däl. Hoş wagtynym. Men goşu hat berin, liriki. Höwüsçüňler akşamyny okaýyn. Adaşdyňyzmy? Obamyzyň aýy miten, ýa-da ýuriden nary weden, ýa-da ukryanyň taýy miten, ýa-da güneş nury weden, hayran men hayran işiňe, tallantyrak ýürüşiňe, altyn ýyllyk bap döşüňe dillen, kimiň ýary weden? İver gudym. İver balan, iver. Men şu gün ýadyly gördüm. Ol eýýän göde görnüpdir. Haýhally işli maşgala. Ol menden utanan bolýar. Gece diyene. Nämçin sen Aycan beýli halan o. Näme soraşýar ama ol erkek kişiden balagyny giýýär. O kombinzon agry ece. Tapawdy näme ol erkek oglanlardan taň edýär. Ece o diýen çeperi ötçüňlüge. Çepere höwürsem ol çilim çeker. Ol çilim çeken o ece. Çekmeden mi çeker? Ben seni emdirdim, ekledim, sakladım, adam ettim. Sen o zaman o kulak adam ol. Onu hiç zaten hiç var, senin kendin dolmaz. Ömürde ölüm ölürüm onu öyle koyuvermerim. El göwnüm ýary gideli, hemra bolsoň ýör biläni, ýar ýoluny gadam goýsoň paý ornuny ter biläni. Birinçi kaladyňmy? Gatrowy, öwet çağırıp desene. Men indi goşuň soramaga. Men tek dinlejekli. Ýöne öwede men erti repetisiýa boljagyny aýtmaly. Bar çağırıp bereýdi. Ewel! Mama öylece. Ewel eýdemi? Ha, sarby sen mi? Gel meniň oglum ur. Elliklimi, elliksizmi, näme ursun tapawdy ýok. Wak hedilet ýenjerni ýöne soňrak. Oňa ajan garaşyp dur. Kim? Aycan? Awa? Sen näme men maskara Mama etýärdin? öylece. Tülüňde çay verdin, Mama ýedirdim, içirdim. Näme ýakşylyga ýamanlyk Mama etýärdin? öylece. Ýa-da kendi meni öldürdi, etimden çiğ çıkmışım. Bu bezbazı tereseňizlerini gelip benim Aycan. oğluma azdıracak bolýar. Ajan.
Aycan. Aycan. Akmurat, sağlık mı? Şükür. Bunlar näme diýje hora diýil bökçekleşip durlar. Rox. Näme? Oy, salam alaykum Korhana. Näme diýdin? Box. Ha. Ateň näme beýle ýüzüň salyk? Menmi? İnjiner 10 yıl mundan öňeleýän bolsady, şonda menem Onu 10 ýyl diýme, 50 ýyl berdiýe gory. Şonu menem benim adamlaryň şundan urjaşdyryp barýar ay. Assalamu alaykum Korhan ağa. Sağlık mı artık? Näme başga ýol tapmadyňmy? Men bir ýol bilen 45 ýyl bäri gatnap geldim. Näçe? 45. Näçe de bolsa boks bilen injener sylamak gerek ağa. Hawa. Näme hawa, ça. Ondan bir de boksam bolmaz. İnjenerim. Hawa, elbetde. Hayır, gel. Yaş. Ay, oğlum, ben bolmasam da, tawlaýsam da. Ýere sokulup gelýär. Bana da sokulup götürýär, sylamam ýok. Ayağından çekip bir yıklandın. Oğurluk tigirler oturtup innem ondan meğerti bulunmalı ya. Ol asırın iyisi, kalkozun yahlın maşinlerini söküştürüp öyle gitti. O tapçaklar için para dal ya. Ay cehennem ortasında yanaşmasanız da. Hedefimiz hep başlar verdiğim kalmagal turdur, onların hemmeti bir adam. Qazany ýanysdan qarasy ýokary diýipdir, diými seňille? Araban tigirliye yasuluy. Alan zatların hemmesini iyini ettirmeli. Araban tigirne senli. Görüň motoruň oğlanlar. Dewam edýär, başlaň. Gel. Şunony injener tasdikleýärse. Howo, 5-nji sowal. Правление salam. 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 Diýmek onu injineriň işine garaýarsa. 5-nji sowal. Ne boldy, bu ne hedillik? Jaman edi gidip çar köpürläpdir. Ulu daklar. Cemalice, çağırcık inge. Onda zor yigit bolmaly. Salam. Eyle, diýmek artygagy problema gelipdiňizde. Hawa. Gyzyklanýar. Yeri, sizi näme gyzyklandyrýar? Sizin injineri tasdikleýişiňizi görmek isleýär. İnjiner halaňda goýdan ýaşy. Ay yok, näme diýip? Ol erwet injinerem däl. Ýöne ol göçkünrä. Kim göçkündü? Dürentek, otur. Ol entek çağa öz abrayını taklap bilen o. Näme ol teňim göwnünden turmadymy? Ay, näme diýin? Ol ýandygy çägiden doldurup, agaçdan asýady, yumruklap dur. Ol boks ahry. Ol günnüýüň unurtany gyýyfga alak diýip telpet ýör. Biziň çağlamyda mazyr ýer, ho. Ol beden terbiye. Başa gelen bela bay. Bana gel wala ýalym. Elini elde keyip dur-dany. Maga çenet dur. Brigadir, bu näme boluş? Saňa ýaraýan ýaldylar. Ola lawşy. Kompres edýän bolup meni bir hiç düşünmýän aklyk durajak. Yoksa sen näme düşünýän? Bağışlan giyeceği alayıptır ne diyen? Yok, vaktinde geldim. Gördün mü? Cemalicim ne yaptın? Onu dedik çağı yani. Yuvaş, yer näme begenýän? Siz häzir men Praga gitmegmi haýy edýärsiňiz şoňa? Şey diýen. Ýaşyl razık tüýşle. Yine de bir hokka çıkaracak. Buyurun şu. Bu näme? Hava, ayt. Cevap ver. Kultivatryň goly işi orgun. Meýdanyny potlap ýatan eken. Sen öz ýalaýany gören ýerine taşlap bereňmi ahry? Doğrusa. Ýeri bu näme? Koyun gırkılayan maşinin motoru. Menem şeýle direýdim. Ale. Hani bir ýerden, şeýle tap bol. Hop. Bir kella çary. Täze.
Na brigadirin oylap tapandadı. Ol dökünü de aşağı vuruyor. Inni bolsa aşır var arada. Anol nerede? Berekella injinier. Tez hozurluk sadım. Görümün yeserdiğini. Gördüğümüzden nehir sonuyerliğini. Akıl yaşta olmaz, başta olur. Ol yarın sizin injineri tasdikleyişinizi gördüm. Anlarsın. Koy versin. İnjiniyerin onu hocalıkçılığını senin makullayan gerek kızım. Elbette. Yine 5. meselenim çözdük. Bir ağızdan tasdikleyat gerek. Kutlayan. Benim de kuturum yok. Eğer de evini kaşıyla karatak, onunla bütün kalhodu. Tir tozdurur. Şu bildiğin sürpler için kalhodun aslını olsa, işinden kovmadı. Bolya. Kim iştekli bir adi bolsa, elini alırsın. Beni gördün mü? Men karşıda. Men sen al gösül batırdı. Sen mamlo, ona söz yok, öne beydemek olmadı hani. Onun batırlıklarla tamdıklı. Geri böyle koy, ben öte geçen yakınayım da. Hemen barıp onu değil de çıkayım. Brigadier sen başka çağır ya. Hadır var ya. Yürü, men size hadır yaraştırayın. Durun tek. Ha? Bana yaraşan olup görmenin gereği yok. Koy men kovsunlar, men silegim şurada men, Praga'ya tağdır. Şu yerde varsa kimin batırlığı belli var, düşündün mü? Sen bar? Ben nerede turbalar var, araştırmalıyım. Gör de. Özüne yanlış yandın. Kamtamoğlu'nun ne açıp kambayını öğrenmek isteyen? Ören köp kıyıdın beşti. Okutmak injinerden haş edecek bolya. Elbette elbet olmazdı. Radi olmaz mı Kadriye? Komulun ödüm gürleşik gör. Salam Cemal'cim. Salam salam. Men size karışyan. Bana Muradov gerek, ol şiirdi diyelerle. Oğul şiyordu. Biz holincilerin ne hadise kamal piyar. Han ol nerede ka? Muradov, çağrı. Yancı da şiyordu dedi. Siz bilen salamlaşan sen bir yere götürdüm ka. Elbette kaçya, yüz ve yüzdürmağı tünyandı. Yok mu sabah atmağımı tonalmalı ya. Bettir. Beyle gururumuzu koyun. İnjiniyer elbette zırracım kaharcım. Yönü olmamlı. Biz tehnikan öğren har taklayar. Ol hiç kimin adarını değil. Yemma on adarını. On tehnika haypı öyle. Şoň üçin kaharlan ya kalmagal ediyor, kopkun tur diye. On soňam bilip koyun. İnjiniyere dil yetirmeğe men hiç kime yol ber. Doğru ediyorsunuz Cemal Nadar. Yer bolya, yer pomidorun var kız. Zabalacım en injiniyer kızı. Ay, innon tapasım yok, öyle yem ustahanasına yetendir. Durun. Sen adın ne? Sarı Muradov. Oğlanlar, hanı bolun, devam edýär. Çepin bilen, tam bilen, çepin bilen, tam bilen, çepin bilen. Papien çilke bola. Yine de çepin bilen, tam bilen, çepin bilen, tam bilen, çepin bilen, yine de çepin bilen. Sarı biz häzir boksa uğranýar. Berekella, akşam örer. Eşitdiňiz mi? 18:00'da kitapxananyň ýanyna ýyglanmaly. Düşnükli mi? Atyň näçe diýişi bar, bilýärmi? Ýok. Adından müňe bardyr. İnjiniyer, beyitmek olmadı ahiri. Men bunu bir özüm çedip bilecekten, başlıktan soraşmalı. Men buyuryan teň işiň bolsa yerine getirmek. Teň o traktoryň Nuhayamdan alyn sana gördi. Onun höççetdigini, handakla. Helal. Evgeny Ivanoviç. Geldin mi? Salam. Keyiflerini çek. Ay. Hıp! Bu ne boluş çağrı? Barını tutun lan. Salam. Men başından öçe. Durun tek, çağrı. Köpdenler garaşan. Çay içecek mi? Yunus atlayanım. Çağırtılma. Bir dene. Baryan ip telegramma. Bir denem galyan.
Men çağıracak bolan sen päät gelip berýän. Bilen etdiň. Bağışlan Evgeniy Ivanoviç, men Ökman başlygy görmeli. Bir gün çıkaraşyň Ökman geler. Derrew gel. Ondan her işini başlygyny analyp durmam gerek yok. Beýle şerrelip durmaňam geregi ýok, inженер, ýaş başyň bar. Ne beýle gaharjak? İnjinieriň buyrugyn ýerine ýetirmeliler. Eşitdiňmi? Men näme ýerine ýetirjek dälidimmi? Men gyýgyrmak gerek däl diýär. Bar izinden 7 ötünç soran. Şonu maslahat berýän. Näme gerek? Senin Nuhy ýäminden galyn janawer diýen traktoryň şoýgyny. Öýkünden okdeg frontdan aýdyp gelenni. Her nurwatyn bir ýerden çöpledi. Olaň adyny bilmese-de haýtynyň nire togulmaldygyny bilýärdi. Sen boks oýnatýorsun. Ol sen ýaşyňda gagarlylaryny ekleýärdi. Elbetde üstüne oglanjyk herelip tursa gaty görer. Yerin çıktı bolsa ol oglanjyk seň inженeriň de. Onu da adamlaryň üstüne gyýgyrmak hakyň ýokdur. Egerde siziň haýsyňyz taýlajak diýseler, ödüme şonu taýlardy. Girin. Başlan, mümkinmi? Girin. Men trenerim Evgeniy Ivanoviç. Gatty gowy. Geçin oturun. Ha oğlum. Şeýle oňa çägirdiňiz üçin sag bolun. Men onu äkitmäge gelendir. Zaman nazarym. Beýle talandy, beýdiri koýdurmalar. Ay. Yer otanan bolma. Çağır biziň iň ökdeb okuşymyz. Ýene bir adam halkara ýarşy. Pragada bilýän, özüniň uly höwes bile goýberdi. Ýüküm ýeňden ýaly bolaydy. Sag bolun zaman nazarym. Ay ýanyňyz näme men düşünýän ahyry boks. Sana 3 gün ýetermi? Näme? Näme, admy. Moskwa barýança 5 sagat, Praga 3 sagat. Aňryk bärik 16. 9 mündem size uruşmagy men bilýän gördüm ahyry. Şäher aýlan görmäge de ýetişir. Bağışla. Sizden garaşmaýardım. Size öňünden aýdyn. Men arda ederim. Ministr arda ederim. Näme oturýarsyň? Bar awtobusa barýança bir urat. Ministr arda etmek gerek dälmi kadýan? Galmaz bilen. Bilýän bok. İki ayın içinde şunça düşman kazanarını atmak krem etmeyedim Evgeniy Ivanoviç. Düşman? Ne? Şeýle diýene. Bilýäňizmi? Aga qarany qara diýip maňa institutda 5 ýyllap öwretdiler ahyry. Bir ýerde bolýan öwretçiler ýaly etjek bolsaň sen Praga ýötägip diýerler. Praga etjek bolsaň ýok ýaşyktyn hiç ýana git berdiň diýerler. Men ýaşlygymy ýegenýärler. Bu näme aýpyşynmy? Men mamda arol hawa keheňden bolýan. Elektron däl horoz diýerler. Näme? Däl horoz diýdi? Elektron däl horoz? Vay bu şey diýdi nasıl? Kulağa sari. Eger inisiativany özüň eliň alyp, ağa ak, garada qara diýip, öz ýerini tutuberdin. Onu olur gitsin radi bolurlar, yalvararlaram. Sağ bolsunam aýdarlar. Orkestrony ýolatalarlar. Şunu aýdýan. Näme? Dogry aýdýan. Aýdan başgasy edip bilerdiňem ýokla. Salam izine. Salam. Han çıkıverin. Ene, sono, teste, doyduk, bestir, oğul gerek. Gördün mü? Yer bu kim? Biyem çağırcık. İnженер mi? Yok, baksıyor. Sari. Ha. Ministrin anlatman koyuyordu dair. Gördü. Hı? Şunu kim bilir düşünür, yanlış durulmalı ahri. Yani men kalmagalaşıp girmeye keyif edýän ýürüýän, başga alaç ýok. Jeginikanı ýürem har haklaýar. Ul hiç kim gadarny däl. Traktoryň birini bejersen ikinji ýatýar. Hemmesini ýangıç gün äter. Biri iki jegini sılaýar, ýapmak gerek. Ýangıç durulmaly bolýar, bar düzeler täýdir. Rahat. Bir näme etdiňiz goýlaryň dälrediňiz. Zamana aýtma. Iki jegede käýärler, soňra hemmelerin gugunu hoş bolar. Onuň öýlen begeder. Senem öwürler. Sen iki jegini tırkawla. Assalamu alaykum. Salam. Qalan nödemi döňürer?
Meni sıladın yanına oturdu, ta yalnız durun, hiç mi bir gramın vermedi. Sen olsan Turkav? Sen korkma, çağır sen Siliya. Silimi yan olsan beydip yalvarıp durmazdım, öyle diyenme derdim, vesselam. Sen Cemal'ın yanında sen goğulüme değmekçi değildim. Goğulunu içecek boldum da. Şonunu herrelenim için bağışla. Ne gördün mü? Çağır ömründe hiç kimden ötünü soran adamlar. Senden onu sor ya. Hağılık mıdır oğlanlar? Salam. Salam. Näme yaraşdınız mı? Kuy bitti uşem tamam mı? İnjiner bir yerde bir işe gaz yürümediktir. Kızıklı bolup çıkmağa mümkün yönü. Näme etjek bolýan? Bir iş şagal da. Taňa ýaraýarmy? Hava yönü korkuyan birden Sen gorkup oturma, injinier etjegin milýandyr şeýledäm çaryň. Doğru Cemal Nazarovna. Yerine çık. Sağlığın ehli. Ha? oğlanlar men sırkıwlaydım öýdýär. Geçiver, tidra. Ey döwlet, Ha? ýeriňi taýýarla ber. Endi biz saňa pagtany ertirden akşama sen dökördur. Kabul edip yetişden bor. Cemal Nazarına. Näme boldy? Hale ne boldu? Aýt bersene. İnjener yığına yatırıyor. Yanı sörenak. Näme üçin berena? Ýör hani? Ol hali değerliraktır. Tidra. Urin ullap bikar dur. Urin ullap. Ol bolsa gulýar. Ne üçin gulýar? Cemal geliyor. Assalamu alaykum Cemal esa. Durun Häziriň özünde ýalňyz goýbermeli. Cemal Nazarovna. Men buyruk berýän. Men 3 wedek raport berdim. Yanlış durlanmalıdır. Yoksa maşinler hatardan çıkar. Suada sen durlamalıysa Sen ne işlemersin? Ol texniki sowatsızlygy agry. Görüňiz gutaryň. Sen näme tetin çykarmany ursun? Kamsamol ýol başçy. Olur mamla Cemaliji. Doğru söz gepleýän. Yuvaş. Cemal Nazarovna. Ertirden maşinin hemmeti işler patlar. Häziriň özünde ýalňyz suýuňda meýdany guran. Men ruhsat beremok. Bilýänmi näme gadyrly Muradow? Sen oňa injener, emma biziň işimizde bolanok. Doğru. İşten boşat diýip ardy ber. Biz saňa oňa karakteristika bereli. Uly dawara bilenem, ýola da talaly. Hemmeden göwüni hoş bolar, ýöne ardaňy ber. Ne guraqta şey Temmirden borsana. Bitmek bolmaz ahir Cemaliji. İnjineri garaşyp bir soňunda. Senin problemi boşadıp biler. Ýuwaş. Men işten aýryp bilýän gerek. Kelim şoňa hakym barmy? Bar. Sag bol. Aşyr işler kabul et. Olayda. Mümkün mü? Elin boş mu? Hava boş. Dibinden boş. Yoldaş Nazarova yadigarlık. Kesinlikle. Ne? Sana hat. Aşgabat'tan. Sağ ol. Senini şu gaziyette okat gördün mü? Melbourne şehrinden 17 kilometrelikte bir koyunun 2 kelleli kuzusu bolupdur. Şol 2 uruklu olan bolsa kim bolmady? Muning doğru. Gen görmeli. Bir zat olurdu köp bolýarmy kana? Her anne onu bolýar diýerler. Ne? Şugun biz yaşlıların sovetini şol artığı oğluna ona terbiye berip bilmeli için. Eni öleyin.
Nuolin övcek. Düşündün mü? Düşündüm. Geç onu. Otur çay iç. Sağ olun. Çava etdi yine de geldi yolda yetimde öten ölmeye o bağbağı ne de bağol ne de köl bir takım talgımı bir bölün talgım göktele talgım on eysemede çapyer bir yadı kalbında yok onun kararı Joda belini vızırman Kolun gelir, kolun gelir, kolunu sağlayma Kolun gelir, kolun gelir, kolunu sağlayma Yollaş Muradov. Çağrı. Uy, yılan! Hani? Otayda. Senin işini kütme. Yok, boş. Men düğünden boş. Yerinde ne işlemekçi? Aşkabad'a gitmekçi. Şeyle, düşnüklü. Öňde biriniň murtyma bakma. Gayratym ýokdur diýşýal gaçýaňyz da. Birinden al, urandan kaç deyipdirler. Şey. Boksör. Gahrman. Komsomol. Yumruk deýmän keldi birden galdyrýar. Tiden alajy deýin ýerler. Batyr. Size bolsa başına gidince qıyıp verilip içişyan yani çapyanız. İlk günden başlap ayağım aşağını kırıp başladınız. Bütün ova maskarıladınız. Onsoň? Yani az mı? Belki men goşu kat beresiňiz. Sizin için protokol dünyanın ehli payedesinden yeg değil mi? Belki kat beresiňiz. Men haýş edýän. Borýan. Haýş edýän. Şeyle bolyar täsiri Günüme sende var Olayında yalı Ya kalbimda sen sağın deyinme ah Güvüne güle güler asaklı Akballar mıkıl kovusaklı Özünüz men yerime olan bolsanız ne derdiniz? Jamal ejen ýanyna barar. Men size ören minnettar. O sizi gowy görýär ahyry. O werde erbet gördüm ama hiç bir tapawdy yok. Goýsaňyz lan. Bolmasa men gepleşeýin. Gödel onuňuz. Ýöne men mamla, goýul menden ötünç soradym. Gaçmak diýen nimde gutarym da. Yok, bilmediňiz. Gulagatym çary. Siz atla nämetliýäňiz? Gitmek. Dogrusyny aýdyňyz üçin sag bolun. Yok kalmaklıyam. Umuman aýdyňyz özüne nämetlýäni bilemok. Hakyny teretine gitmeli. Ýöne haýp iş urup başlady. Galyň. Şunun bilen haýş edýän. Meni kowdular ahyry.
Koğunlarına näme? Bir bahana tapın da bolmasa. Siz toslamagy ökdi ahiri. Hemmelerim geň galdyryň. Men häzir seni geň galdyrsam diýen. Vay geň galdyrdyň o. Meni sevgilim bilen her akşam öpüşýän. Nirede bollum? Ajanly bir tanym seyletdim. Oy, näme boldy? Çiň tawladymy? Sen haçan oguryan? Men asla galaýsam mukam diýen. Bir bahana taparynna. Kulak as, yalvaryan, tiydirak ugra. Yoksa men seni... Samsı. Ol menem gaçdy, sevgilisiň ýanyna gitdi. O ne sevgilisi? Berekella Aycan. Sana näme boldy? Hadi ýatyrdym. Onun adı sevgilisi olmasa ne edecek? Katırma kardeş. Ben avriymiş oğlunu. Cemalice buyurdu. Ova. Sen hem düşünükli. Tahtaya yala bakali. Nereden? Tabiata kolhozumy kim ýetleýär? Size kim gerek? Başlyk gerek. Başlık kadir meydanına. Hem adamlar meydanına. Duran takın he, injinere geldi. Bule. Al hani kurulaş. Menin injiner de alaklı. Ay injiner. Bolyorsam her yumruklar. Bolya. Ova, kulak asyan. Maşin bilen ýygmak plan nähili? Men redaksydan. Doldurmamı mümkün. Näme? Doldurar diyen. Eşideme gaýtyra. Doldurar diyen. Tabiata kolhozy planyny doldurupdyr. Gazetde ýer taýarlan. Yer indi boldy mı? Utlayan. Ýolbaş injiner. Sizin familiýaňyz näme? Şahry Muradov. Aydın. Siz onu nähili gadanlyňyz? Eşidýäňiz Ýolbaş Muradov. Maşin bilen ýygmak planyny arsyk bilen doldurmak üçin siz näme edýärsiňiz? Elektrik ışkında giyecekine değişliyer. İki smiyanam. Düşnükli. Sen olun Ýolbaş Muradov. Erkek gazet okan. Bunun için ne olacağını biliyor musun? Ne biçin? Allah'ın için inni bizi hiç kim halal etmez. Hiç kime ayıtmadınız gerek. Değil mi? İnni bizi kovup bilmediler. Yok. Kovuk. Kovmadılar öyle. Kovmadılar. Karaçınım değil. Karasınım. Hay, berekella. Ondan aliyasta. Hadi göratımız. Aşgabat. Baba hocak. Nistudi. Eden terbiye. Kahve trafiği. Salam. Kutlayarın Cemal. İnjinerini bir näçe ulluk bana versene, ha? Ýygy motor ýança. İkinci ýyldyzy göwüniň isledimi? Birini az görýärmi? Yer bolýar Cemal. Gep ýyldyzy däl ahyry. Oňa injiner gerekmiş. Boks çempionu boljak diýsene. Sen näme ýetirýän? Sen hem çempion ahyry. Kulak as. Onu ne edip kazananını bir de öğretsen ha? Şark şurk plan artı bilen dolýardy duruverýär. Yer bolly. Ýangramagyň çeni bar.
Ha, şark şurk. Bunu görseniz lan. Galeriye çıkanım şu olin eyyam yüzünü göğe tutuyor. O näme diýdin? O näil gadir? Sen näme ýaňraýan? Ha, olente okama anlar o. Berin okatın. Ha, okan. Okan. Yaman nazarını fikir verin. Suratın var yan, kıymırlamam. Sen bir ayrılsana. Yoldaş nazarı var. Sizi raykoyun sekreter çağırıyor. Hey, bar kalmayın lan. Geç. Bak dedim kalmadın. Bak yetin. Zaman nazar. Kayıtılır mı? Dağı näme? Yalan maglumat üçin näme bolýan özüň bilýän-a? Hawo. İnjinere madalcı şarpık degse gerek. Ol menim madaljy yekdekledilim. Olar oňa näme diýär? Knockout mi? O knockout. Men eme oň arkasyny syýpaman. Beren sözünde tapylmaga mecbur eder. Eredim. O näme ka? Yanın ýaly. Ýanyna meňden o. Han şöýrük sür. Dur hani? Näme boldy? Ýene muradyny çykarýan hokkosmuklar. Muradov! Salam zaman nazarım. Yeri, siz bu yerden nämişliýäňiz? Tağtayla. Yollaşında kömek ver ya. Birimiz kollamalı ahire. Hawo. Ha baksıyorlar, kömege diýerler. Yer bu näme bollugy? Çaren yoldaşlar kömege geldiler. Emele Cemal nazarını. Derin sözümüzde tapılmalı ahire. Yoksa mağallattın diýerler. Söz vermäge kim ruhsat berdi? Menden büýdün? Muhsin. Buyurun, ağrıyar, zamanı. Zamanı Kim tutsa yolşayı, hem rafik olmağa men şayı. Men yolu çıkamda hergip her zaman, ötüryen su bilendiniz bir ağzına. Kari, biz sana yertir verişiyorduk. Birinci karşılayacaktık. Toycunlar şun yali hocam dayarlap koyduk. Oğul kumdu samolyotluğa aydıverin, yer böyle yani. Benim muhtarım. Yer böyle yani. Ağırttın mı? Çalacı. Almatın alıpsın o. Hemişe şeyledi. Yendin mi? Hem işi şeyle de. Yine, yer üyte Praga'dan getirdim. Sağ ol. Baragol. Gördün mü? Yine de bağrını terden başlamalı.